Всем салам алейкум. Чүйінгі тапағымызда словар трейдера разбор едеріз. Трейдерің сөзлігі. Екі тілде айтып кешecek. На русском и түркменче айтып кешecek. Потому что сөзліклер еммесе түркмен ділінде полностью жоқ. Шоң үшін и на русском будет, и на туркменском будет. Адрес. Криптовалютный адрес болғанда, например, bir-birine транзакция eden вақты, пул geçiren вақты, шотайда адрес верілия. Адрес веріленде определенный бір блокчейннің адресі болия. Там самый популярный TRC-20, Тронның блокчейн дәнемеділен, аны шоңа адрес дейілия. Потом airdrop. Бесплатная раздача монет. Любой бір проект тәді чыққан вақты airdrop байлия. Airdrop болғанда определенный бір условия білін пайлая. Олардың социальный сетлері бар. Там Instagram, Twitter, там YouTube, шолары подписка едең, лады едең. И потом адресін оқылаяң. Шо раздача болған вақты, саңа шо airdroplардан мұғыт монета пайлания. Альткоин, биткоиннан башқасы хеммесем альткоин болия. Там Ethereum, Litecoin, Ripple, там Matic, Polygon, хеммесем шоларын альткоин болып кечке дия. Только биткоин, альткоин дәл. All time high болғанда ең жоғарғы баға. Графикта көрінді, свечлерді атлар, ең жоғарғы дереже барса, шу all time high. Өнкі high'ны превосходить етсе, шында all time high болы, ең жоғарғы баға болы. Быки, игроклар бар. Биржада, базарда, рынокта екі санық игрок бар. Бірі быки, бірі медведи. Айлар ве өкілдер. Быки, олар постоянны жоғарлығына ойнаян игроклар. Çoğun için onlara bıki değil ya. Asıl maksadı ardan alıp kımmat satmak, aşağıdan alıp yukarıdan satmak. Volatilность. Baxanı ütkeşkілігі. Aşağı yukarı oynaya baxa. Şuna volatilность değil ya. Dump. Baxanı резко düşük gitmesi. Baxa, например, стабильно duruyor. И раз там, не знаю, там 5-10% aşağı düşük gitse, şuna dump deyip ya. Dno en aşağı baxa. Yani all time high'ını aytıp geçtik. En yukarı baxa. Dno bolanda en aşağı baxa. Önkü aşağı baxanam yinem обновить etse, dno обновлять edilen oluyor. Ликвидация. Ликвидация болanda, например, фьючерсный торговля, маржинальный торговляда определенный bir актив alanda kontrakt boyunca alayan otayda. Entek onam фьючерсный немені geçende aytıp geçersin onam. Şotayda ликвидация. Ликвидация болanda определенный bir baxa gelende sen marjan şotayda pulun полностью yitip gitiyor. Longovый позиция болanda yukarılığına. Yani uzun позиция. Bazardan alayan определенный bir baxadan yukarılığına qalsa, sen şotayda pul kazanyan. Sana baxanı yukarılığına gitmeye gerek. Şona long değil ya. Long обычно şu yanqı aytışmayalık bıki. Öküzler постоянно long geliyor. Medvedi aşağılığına hareket eden oyuncular. Baxa yukarılığına gidende satıyorlar. Rınığı slivad eden, oyunculara medvedi deyip aylar. Ay сезонда attığında, вот, например, baxa постоянно aşağı gidiyor. Order. По определенной цене актив alacak olsan, şotaydan order koyuyan. Вот, например, häzirki baxası tam, например, deyeli $1'dan durun, $1 qımmat görýän olsan, tam aşağıraktan bir order koyuyan, tam 0.80 centtan ile 80 centtan alacak deyip, son order deyilýär. Pump bolanda, yana başta dump aytıp geçtik. Dump bolanda reski baxa aşağılığına hareket edende, şu wagtda dump bolýar. Pump bolanda baxa riski yukarılığına hareket edende. Tam 3-5-10% yukarılığına riski bir sveçe bilen yukarı qalsa, şuna pump deyip aydılıyor. Privatny ключ. Adamlara aydılyan ключ var и aydılmayan ключ var. Privatny olanda sen любой bir, например, кошелёклар var, kodlar veriliyor, sözler veriliyor, anşılatlar, emmesi özüni saqlanýan etmeli, yazıp koymalı bir mäkem ýere, bir bloknoda или не знаю куда, там ноутбугда да, şunu hiç kime görkezmeliler. O privatny ключ. А есть публичный ключ. Sana bir yankı transaksiyada geçiren wagty любой bir kişiye görkezip bilýän şu ключ. Разворот. Разворот bolanda, само слово говорит, что разворот рынокın там нисходящийden восходящее или восходящийden нисходящее geçen wagty разворот rынокın aylanışı. Scam deyip köp eşitýänsiňiz, tam bir любой bir proyekt, tam içinde likvidnost ýitýär dedi ya, tam özlerinin problemalar, zatlar bolýar, taýdan hemme pullar çekilýär, nola düşüp qalsa, oňaly primerler kän boldy kriptovalyuta rynokda.
Шолара полностью ашак ноль düşüp kalsa bahası şuna скам deyip ayılıyor. Биржевой стакан. Биржа киренде любой спотовый торговляда, там фьючерсный торговляда стаканлар oluyor. Стаканларда alış satış бахалар oluyor. Аншоңа стакан дейли, биржевой стакан. Stable coin, стабильный coin, USDT бахалары үткән ок, прикрепленный к доллару там. Или определенный бір валютный пара прикрепиться един да. Шоңа stable coin дейли. Яғни бахасы үткән ок. $1 шо $1 гидия. Time frame анализ ediленде, шотайда time frame'лар бар. Там 1 секундтан башлап 1 yıla çelli time frame'da 15 minuttan 1 saat, 4 saat, 1 günlük time frame. Yani bir switch'an tam 4 saatlik olup bile, 1 minutluğan olup bile, 15 minutluğan olup bile. Şuna time frame deyip ayılıyor. Grafikleri geçen vakti onu полностью свечной анализда öğrendiği adatları. Тренд bolanda основная тенденция изменения рынка. Растущий тренд или падающий тренд, нисходящий, восходящий тренд. Аншылары тренд deyip ayılıyor. Восходящий bolanda baha yukarılığına gidiyor. Нисходящий bolanda baha aşağılığına gidiyor. Aşağılığına gidende нисходящий тренд deyip ayılıyor. Yukarılığına gidende восходящий тренд deyip ayılıyor. Фиатные пары, валюта. Рубли, лиры, там, доллары, вот, эммедердер, шолар, эммесен фиатный пара болып келген. FOMO, синдром упущенной выгоды. Вот, например, диели $1 bir актив алдыңыз, $1,5 саттыңыз, а ол активам енем 3-4-5 çıkıp gitti. А siz ир саттыңыз şonu. Ana şondan soň pişman edip, daha edip oturanda, это вот FOMO называется. Холодное хранение, кошелёклар öyle. Yani биржадан чыгарып койяң, флешкай алган болуп биле, там Trustwallet, MetaMask затлары бар. Аншылары холодный хранение öyle. Yani sen şonu internetten ayırяң, биржадан ayırяң, ayıratın başka bir yerde saklayan. Short позиция, который медведьлерин уланyan позициясы, baha yokarlığına çıkanda, yokarlığında satmak. Futuresный торговля bolanda kontrakt bilen, там будущий, gelecekki bahаны определять edýän, kontrakt соглашение edýän биржа bilen на определенной основе. Ana şey etip durup şotayda торговля edýän с кредитным плечом. Yani sen биржадан tipa как kredit alan ýalyk bolýan. Ana şotayda ulu pullar gazanyp bolýar. И он терtemba yitiripem bilýän şo pullary. Şoň üçin futuresный торговля это для профессионалов. Başta girende futuresный торговля girmelilerdiň спотовый торговля. Самый безопасный способ это спотовая торговля. Рыночная капитализация bir bahan umumy полностью şo aktiwyň näçe durjagy, şo aktiwyň içinde näçe pul barlygy. Рыночная капитализация diýilýär. Бычий или растущий рынок. Diňe ýokarlygyna gidýän rynok. Бычий rynok oranda baha постоянно yokarlığına gidiyor, восходящий тренд алия. Медвежий падающий рынок, нисходящий тренд алия, и baha постоянно aşağılığına gidiyor. Потому что bıklar eline alan vakti dine östürüyorlar bahan. A medvedler rынок eline alsa dine aşağı падение gidiyor. Определенный bir vaktin içine çelli. Take profit, прибыльini al, karını al. Order koyan, определенный bir bahada şotaya gelende автоматически sat deyip şotaydan order berýän. Order berende sen otayda bolmagyň hökmende bu işin çıkýar da diýe gidýän, şotayda stop loss'un goýan, take profit'in goýan. Например, stop loss bolanda onu düşündirip geçen. Stop loss это zarary durdur. Вот, например, там условно да $1 позиция aldыңızmy? И longovый позиция diýelim. Longovый позиция alanda $1 aldыңız, 1,5 çykanda satjak bolýaňyz. Ana şu take profit bolýar. 1,5 çykanda şu take profit order goýaňyz, avtomatически биржа satyp pulunu kaşlyga alyp goýýar. И stop loss olanda zarary durdur. $1 aldыңızmy şo näme активы. Например, там 0,8 gelende durdur diýen, потому что там может тенденция измениться и aşağılığına gitip barýar, и потом уже ранее, когда я говорил, ликвидация bolup bilýäňiz, stop loss goýmasaňyz. Başta rынокка gelende новички не используют вообще, уланмаялар стоп лоссы, потому что думают, что это гарантийный убыток, но это не так, потому что стоп лосс это спасение твоего депозита. Итак, технический анализ, графиклар, технический разбор edýän switchler, zatlar, patternlar, trendler, ana şolara himmeti технический анализ diýip edilýär. Фундаментальный анализ. Например, шо фирмаң, монетаң, любой bir aktiwyň fundamentalny analizi kim çıkardı şoň?
kim razrabotkasında участвовать etdi, öňdeki planlary näme, häzir näme işleýärler, näme ütkeşik etdiler, näme ütkeşik etjek bolýarlar. Ana şolary hemmesini näme etmek üçin fundamentalny analiz etmeli. Arbitraj bolanda beýleki rynokdan aňyrky rynokka alyp satmak, şoň raznicasynda pul gazanmak. Rubl alyp, например, tam dollara çevirmek ili tam lira öwürmek, valutny parlarda zatlarda arbitraj, şoň kursunda gazanýan broker hiç kaçan öz pulu bilen işlemeýär. Определённый investisionny fondlar var, investisiýa edýärler, birlere sowet berýärler. Şoňa şonu al, şonu sat diýip komissiýa gazanýan adamlar broker diýip aýdylýar. Trader, ýani biz trader bolanda öz puluňa özüň karary berip, özüň operasiýa edýän nimelerde birjalarda. Kreditni plечо. Birjadan pul garzyny alyp pozisiýa açýan. Tam longowy pozisiýa, shortowy pozisiýa, şonu açýan. И определённый жотайда маржаң bolýar. Вот, например, если у тебя там маржа $100, sen вот aydan 5x alsan, например, $500 позиция açıp bilýän. И gazanandyran $500 nemesini gazanýan, kärinden gazanýan. И соответственно, yer rynok sen tarapa gitmese, şu $500 da näle zarar görýän bolsaň, ana şeýtip turup zarar görýän. Потому что это фьючерсный торговля и торговля с кредитным плечом. Ликвидность bolanda pul bolýar. Şu bazaryň likvidnosti. Любой bir aktivde näle likvidность bar bolsa, şu volatilnosini bilip bolýar. Näçe içinde kän pul bolsa, şonça kän likvidность bolýar, hereketli bolýar, и monetalar ösmegine sebäp bolýar. Спотовый торговля, обычный торговля, фьючерсный дәл и кредитный плечо дәл, ишсат дәл, что-то это актив алян, например, там биткоин алдың, условно, шуат биткоин näçe $26,000 dur, şu günkü günde, например, bir sanık bitkоин alsan $26,000 alyan. Eğer bahası ösende, adedinde tam 30-40-50'ye çıkandınam, şu bir bitcoin olup duruyor. И наоборот тоже, если düşse da adetse, tam 20'ye da düşse, bahasında düşse yönü, şu bir bitcoin'in duruyor jotayda. Risk management bolanda, любой bir trader'ın özü risk management bolýar. И şoňa göre jotayda risklary ölçüşdirýär. Pozisiýa alanda, pozisiýa girende näçe pul bilen jotayda risk awat etip bilýär. Näçe pul şu risk bilen näçe pul gazanyp bilýän şu zatlar. Самый важный zat şu risk management diýilen zat. Day trading, günlük targowla edýän bir sutkaň içinde, вот, например, bir pozisiýa aldyňmy, например, utrum bir pozisiýa aldyň, şonu bir günüň içinde sen yapmaly şu pozisiýany. Ana şoňa day trading diýilýär. Swing trading, краткосрочный, среднесрочный торговля. Например, şu gün pozisiýa alsaň, bir pozisiýa tam 3-4 gün, bir hepde 10 gün hem saklap bilýän. Ana şoňa swing trading diýilýär. Scalping, скальперlar var, scalping var. Scalping, определённый nemeler var, приложение var, stakanlar var. Şu stakana göre, şu taýdaky orderlara göre, şu taýda targowla edýän. Уже day trading swing'a meňzeşdäl bul, o taýda kiçik pozisiýalardan kän pozisiýa açyp bolýar, tam 10, 20, 30, 40, 50 her hili öz trader'ın nemesine bagly, şu taýda определённый kiçik pribul bilen, şu taýda kiçik, tam например, zarara gitsen, kiçik zarar bilen yapýan, и indikinde ýene дальнейшем прибыль bilen şonu ýapyp bilýän. Şoňa scalping diýilýär. Ýani краткосрочный.